Salam mehriban ýerleşler, tagaman oturan musunuz? Bir karar döwletimizin bagtyarlyk döwrüni, hormatly prezidentimizin saýasyny, her biriňiziň maşgala ojaklaryňyzda agdy berilip, bagtyarlyk, bereketli taşaklaryňyzyň bereketden bol bolmagyny, röwşen geleceğimize tarap edip wadynyň açyp barýan, gahrman arka dağımyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, ýyl ýurt bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriň arawaşlary wetlenmegini tüýfürüňizden arzu edýär. Şeýle ýaxşy arzuwlary her ýeriňizde arzulap, aýlak bu wadatly gepleşmede başlaýar. Mehran watandaşlar, ine hemmemiziň bilişimi diýäli bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, gahrman arka dağımyzyň tagallasy bilen biziň her bir günümiz toýlara, bayramlara wetlenýär. Elbetde biziň toy bayramlarymyzda bolsa, ustat halifalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny biziň ýaşlarymyzyň ýerine ýetirmegine hakykçyny ýetirýär. Edide onlar gahrman arka dağımyz ustat halifalarymyzdan gelýän aýdymsat sungatymyzyň iňçe sırlaryny geljek ýaşymyzy öwrenmek, döretmek üçin halifa şahit ýoluny açyp berdi. Edide onlar bilen şu gün gepleşigimizde ýurdumyzyň dürli pudaklaryna rahmet çekýän bir näçe medeniýet ustatlarymyzy gepleşigimizde çağırdyk. Gelin häzir biziň gepleşigimizde gatnaşmany bilen medeniýet ustatlarymyz bilen hemmen birlikde tanışyp bolalım. Türkmenistanyň sungatda atgydan artisti Bayram Oralpan bilen gepleşigimizde. Ine Bayram agada bilen ustat halifalarymyzdan gelýän aýdymlaryň bir näçesini aýdyp hatym bilen gepleşiklerimizden şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Sahnamyza garşylaryň Bayram Oralpy. Vatan gülistan, edir vatan gülistan, hiç doğulmaz yad bilen. Coşu geldi azap bizden, köllü kulunu kad bilen, köllü kulunu kad bilen. Iri watandaşlar şeýlede Ahal welaýatynyň Beherden etrabynyň ýaşaýjysy, aýdymçy Anna Mehmet Amanow bilen gepleşigimizde. Ine Anna Mehmet agada bilen gepleşigimizde ilkin sapar gatnaşýar, şeýlede ustat halifalarymyzyň aýdymlaryny aýdyp hatym bilen gepleşigimizden şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Sahnamyza garşylaýar Anna Mehmet Amanow. Ya da olhin tapman o yermi tayini Aynayan men bağda bilbil hayra yar gelmemi ilavo süvü zayini Aynayan men bağda bilbil hayra
Mehran vatandaşlar, seyrede şuun kuun bilen gepleşigimde gatnaşmana gelen Ustad halipalarymyzyň aýdymlaryny ýygy derli halk köpçüne ýetirýän Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň Medeniyet merkeziniň aýdymçysy Täşdurdy Allaýarov bilen gepleşigimde sahnamyzda Täşdurdy Allaýarov garşylaýar. Boncuk diyen gözlerim ovadan fen maralın Şirin şeker sözlerim ovadan fen maralın Boyun boyun olayıp hayran kalsın halayıp Kıyılık verir telen deyip ovadan fen maralın Boyun boyun olayıp hayran kalsın halayıp Kıyılık verir telen deyip ovadan fen maralın Mehran vatandaşlar, ene şuun kuun bilen gepleşigimde gatnaşmana gelen aýdymçylarymyz bilen tanış bolduk. Ene bilen aýdymçylarymyza sadanlarlyk edýän, ýagny Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň mukam aýdymça topary sadanlarlyk ederler. Şeýle bilen gepleşiklerimizden şowluk etmegine öz goşantlaryny goşarlar. Bilen ustadlarymyzy ýatlamaga, ähli şertleri döredip beren, sungatymyzyň haqqy olanlary, gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýar. Oy gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýylyp bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleri, ilmi damary waşklary beslensin. Edidoganlar şuun kuun bilen gepleşigimde gatnaşmana gelen aýdymçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymnyň sadynyň sözüniň kimlikdigini bilseňiz, ýa-ni ol bersen mäşe SMS uradyp bilersiňiz. Şuun kuun bilen gepleşiklerimde ýazmaga ýardam berýän Akbul Sukudy kärhanasynyň sowadan sizin beren soralarınıza doğru ve doğru cevap verenlere şu tawatlarım gowşuruljakdyr. Onu näme mehran vatandaşlar bizden daşlaşmaň, biziň bilen galyň. Onu näme medeniýet ustadlary ýerinde geçip oturmagy sizden haýyş edýär. Donor bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arkadamyz ustad halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny biziň geljekki ýaşlarymyz öwrenmek üçin halipa şähertlik ýoluny açyp berdi. Edidoganlar bizi bolta şuun kuun gepleşigimde ýurdumyzyň dürli pudaklaryna zähmet çekýän bir näçe medeniýet ustadlarymyzy gepleşigimde çagyrdyk. Biz bolta sözümiziň başyny mihman ataňdan oly uly başlar, kiçik işler, diýişler ýaly ata-babalarymyzyň pendinden ugralyp Türkmenistanyň Sungatda atgydan işgäri Bayram Orad bilen başlamakçy. Bayram aga gepleşigimde hoş gördük. Ine bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne biz bagtyar zamanamyzyň bagtyar medeniýet ustadlary diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Ve gahrman arkadamyz bilen ata-babalarymyzdan gelýän medeni mirasymyzy diýip desturlarymyzy Sungadymyzyň iňçe sırlaryny geljekki ýaşlarymyz öwrenmek üçin halipa şähertlik ýoluny açyp berdi. Haýsy welaýatda etrawy baraňyzda da elbetde medeni döwler hereket edýär. Ol ýerde bolsa biziň ustad halipalarymyz zähmet çekip halipa şähertlik ýoluny dowam etdirýärler. Ine gahrman arkadamyzyň öden biziň öňümizde görüm görelli hem halipa bolup otur. Haýsy ugurdan alaňda da ýa sungat işgärlerimizde goýan hormatyny göreňde de hasan buýsonýan, begenýän. Ine sidem ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň medeniyet merkezine zähmet çekýäňiz. Şol ýerde biziň ýaşlarymyza halipa şähertlik ýoluny dowam etdirip sungatyň iňçe sırlaryny öwredýäňiz. Onuň şu ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň biz medeniýet ustadlarymyza döredýän mümkinçiliklerini göreňde ýüregimiz joşman oturmalyk asla mümkin näl. Şu sözümiziň başyny gahrman arkadamyzyň ýurdumyzda medeniýet ustadlarymyza döredip beren mümkinçilikler dogrusyna şeýle-de öz işiňizde alyp beren halipa şähertlik ýolu dogrusyna gepleşigimizi başlasak sizden. Ýurdumyz gün taýyn ösýär etwölümi hormatly prezidentimiziň o saýatyna o medeniýet sungat işgärleri o şolaň edýän her bir zadyna hormatly prezidentimiz uly baha berip otur. Şoň üçin näme sungat adamsy elmi dama şol hormaty eýe bolup özüniň döredijiligi mundan beter şu gow zatlaryň üstüne gow aýdymlaryň üstüne işläp halkymyza ýetirmek ol eýän biziň sungat adamlarynyň üstüne düşýär. Gahrman arkadamyza hormat prezidentimize sag bolsun aýdýar. O galy bersedine halipa şähertlik ýoluny açyp berdi. Bulan bir eýän biz üçin uly zat. O halipa şähertlik ýoly eýän
bir görýän halipalanmady ýatlasak, şolun her bir aydymlaryny öwrenip şonu ýaşlanmada ýetirmek ol ýam ulur döwlet de şolum. Näme üçin diýende ýam halipalan aýdandatlary geljekki netilimiz üçin iň ulur gerekli adyň biri bolupdy burada. Şolardan öwrenmek, şolun aydymlaryny ödüňçe täzeden işlemek, şolar ýalatlar eýem geljekki netilimiz ödüniň aňyrtynyň halipalarynyň bardygyny, halipalarynyň geljekde halipalara uwunmaga ulul halipalanmadyň bardygyny hormatly prezidentimiz ödüniň her bir çıkışlarına da aýdyp geçýärdi. Şol zatlar hormatly prezidentimiziň özüm biziň öňümizde görüm görelli bolup dur, halipa bolup dur. Şol ödüniň her bir sözlerini şo halipalanmady ýatlap geçýärdi. Şolun bir düşün uly döwletçilik. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, başy dik bolsun. Geljek ýaşlanmadan hem şolar ýarak ýaşlanmadan bir ödüniň ustatlyklaryny görkezip näme watanmyda, il günümizde hormatly prezidentimize gow aydymlar, işlerler ýetirerler dip arzu edýär. Her bir aydymçyň bir ýürek buýsonjy bolýar, ýaşlygyndan arzu etýärdi. Her bir arzuňa ýetmek üçin gahrman arkadamy berkarar döwrüň bagtyarlyk döwrüne nähir şertler döredip berdi. Ine siziň ödüňizde mene ýaşlygyňyzdan şol aydymsa sungatyna bolan höwesiňizi hasam artdyryp, şol halipalarymyzdan gelýän halk aydymlary täze rewişde işläp halk köpçüne ýetirýäňizde, ine her aydymçyň ödüniň bir aýratyn halipasy bolýar. Gaýbany halipasy bolýar, ýene de ödüniň bir aydymlaryny aýdyp şol halipa diňledip soň akpat alyp onuň halk köpçüne çykyp başlaýarlarda. Ine siz öz halipalaryňyz barada da tanışdyraýsaňyz. Men näme halipa esasy atam Orat Sopi başı bolan, ýagny hally başyň şägirdi bolan. Şondan gaýdýa-da Orat Sopi. Ýagny sahaga da bilen hemme halipalar bilen işlän. Şu onuň galyberdi näme şolun doganlary bar-da jigileri. Şolaram aydymsadan hemmetiniň 5 dogan 5-niň hem aydymsadan baş çykan şolunda. Şoň içinde de esasanam şu çar Sopi dip jigsi bolan şolam şu damana ýolundan aýtmany hasam gow görýän ekenlerden damana ýolum biz üçin bir uly şu bir ýolun biri bolup durda. Şoň üçin şolar näme aýdýa galyberdi de agam şu Allah Murat Şarif var. Şol näme bir ýaşlykdan näme şu aýdymy taýda bolan höwesiň bolan soň şu taýlaryny şeýlere gaýtdyň, şu taýyn beýlere gaýtdyň dip taňa bir öwüt netihat berýärdi. Onuň galyberdi de ol atlar adamyň ödüniň höwesi bolmaly, şoňa bolan aýdym taýda bolan höwesi bolmaly. Şu atlarym näme kalmada salandyr. Bizim şu öz netilimiziň öz bir halipalanmadan bir aýdýan aýdymlaryny, şolun bir görkedik giden zatlaryny bizim halkymyza ýetirip dur. Sag bolun, elbetde her bir adamyň bir özüne şol ýaňsyň aýdyşyňy diýäli bir özüniň bir arzu bolýar, bir maksady bolýar. Şo maksadyňa ýetmek üçin hukman ýagdaýda teň bir ojagyňda ýa inen ataň ýa bolmasa ýanky aýdyň aýdyşyňy diýäli bir dogan garnaşlaň teň bir aýdym sasyň otyna bolan höwesiňi hasam artdyrmak üçin olar bir sede gollaw berýärdi. Ine şu ýerde ýene de halipa sen haýsy halipaň aýdymny ýerine ýetireňde de teň bir öz gaýbana halipalaňam bolýar. Ine şol döwürdäki, ilki döwürdäki usat halipalarymyz ýatlasak, ine sazly bäherden bir näçe usat halipalarymyz meşhur bolup ödüniň bir häzir güneçini aýdymlaryny bir halk köpçüne bir ýetirer ýaly, bir halipa şäherlik ýoluny dowam etdirjek, bir süýjden süýji, şirinden şirin aýdymlar döreden, ýani Türkmenistanyň halk artisti Aniverdi Attanow, Begenç Gurban Muradow var, Aniverdi Attanowyň şägirdi. Ýene de bir näçe aýdymçylar halk içine çykan ustat halipalarymyz barda. Indi şol halipalaryň bir aýdymlaryny ýerine ýetirýäňizmi ýa-da halk aýdymlaryny aýdýaňyzmy? Bu halipalaryň aýdymny aýtmak ol bir uly döwletçilik da, olaram ýerine ýetirip aýdýas. Gerek ýerine näme bayramçylyklarda ýa toýlarda, zatlarda haýyş edilenine halipalaryň aýdymny ýerine ýetirýär ýöne esasy olara bolup bolan nokta ýöne şolun aýdymny ödüňçe öwüşgün berip şonu aýtmak taňa galýar-da.
olar eýem ägirt olan eden dadına edip bolanok. Anneverdi attan halipan ya Begenç Gurban Muradow bar. Ülkem yaşıl giyinli, ülkem yaşıl giyinli, bir aşık yazana. Altın gülüm gelirdi, durma aşık gülümü. Köye kıydım kıymeti, köktü kanı kalgaya. Gurban Gummanow bar. Şolon haytyny ýankyar alanda ýani Recep Ulukow bar. Bir şolar alyp göreňde, şolon haytyny alyp göreňde bir olary bir hil şolon aýdýan dadyn biriniň eden dadyn edip bolanokda. Şoň üçin olan özüniň bir aýratyn ýollary bar-da. Ýollary bar. Şoň üçin näme biz şu halipalary dinläp ýöne şu özümiz şu şoňa öwüşgün berip şonu halka ýetiribilsek bize ul döwletdirlik. Sağ olun, ine bayram ağa şu ýerde şu ýa-ni Usat halipamyzy ýatladykda. Ine mehran watandaşlar şu ýerde taýdy beherden aýdym saat topornuňa aýdymçy tiýiş bir näçe ýyl halk köpçügine öz aýdymlary bilen halka özüni tanadan Türkmenistanyň halk artisti Anewerde Attanow. Elbetde ine o halipanyň şägirdim Begenç Gurban Muradow. Ine Begenç Gurban Muradow hem diňe bir Anewerde Attanowyň bir aýdymlaryny ýerine ýetirmän eýfemde ol halipa ýagny bir näçe aýdymçylarymyň bir aýdýan aýdymlaryny özleri ýalaga edip bir öýkünme aýdymlaryny ýerine ýetiren hem weşi hem degişgen Usat halipamyz. Elbetde şu gün şu halipany ýatlamagymyz biz üçin hasam ullukan mertebe hem mektep bolup dur. Tede bu halipanyň bir ömrüniň ahyryny seni biziň ýaşlarymyzda görüm görelli bolup şonuň bir ýerine ýetiren aýdymlaryny bugün biziň ýaşlarymyzyň ýerine ýetirmegi elbetde bizi hasam gowandyrýar. Elbetde bular ýaly Usat halipalarymyzyň bir ýerine ýetirýän aýdymlary, olaň bir şirin bir öwüşgün beren aýdymlary häzir günetçenli arkama arka biziň nesillerimize gelip ýetip dur. Ine şu ýerde de öz taýdy beherden topary. Ine mehran watandaşlar şular ýaly bir suratlary göreňde şol halipalar bir hamala bir ýanyňda bir täzeden bir aýdym aýdyp duran ýalak bolýan. Tede bu halipalar bugün olaň bir öçmez bir täze aýdymlary döredönlüklerini görýän. Ine bu ýerde bolsa öz toporlar bilen ine çykyş edip duran pursatlary. Ine mehran watandaşlar şeýlede şol döwürde şo taýlarda bir bile zähmet çeken ýani Usat halipamyzyň bir näçe şägirtleri bolan ýani olaram ne şu ýerde ýatlak geçdik. Şol ilkinji estrada görnüşine gitara saguralyny goşan şonuň öwüşgünü beren ne Türkmenistanyň halk artisti Çerket Nurýagdiw. Gahrman arkadamyz şu Usat ägirtlerimiň bir döreden işlerine özüniň şafer paýyny ýapmagy bugün biziň medeniýet Usatlarymyza goýan hormaty bu bolsa Türkmenistanyň halk artisti Gurban Muradow. Ine şul halipalaň hemmesem Anewerde Attanowyň şägirtleri sebäbi taýdy beherden etrafyndan çykan Usat ägirtlerimiz. Elbetde bu halipalaň döreden aýdymlary häzir günetçenli biziň mirasymyzyň hazynasyna saklanyp gelinýär. Elbetde şol aýdymlar bugün biziň ýaşlarymyzyň ýerine ýetirmegine de halk köpçüne ýetirýär. Edi doganar şu gün şol halipalarymyzyň ýerine ýetirýän aýdymlary her birimiziň gursoňmyzda ýaşaýar. Siz biziň gepleşiklerimizde ýygy derli tomaşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biz gepleşiklerimizin her sanada şu sazy beherdenden onuň şeýlede Göktepe mukamlar aýdym saat toporundan çykan Usat aýdymçylarymyzy, ägirtlerimizi ýatlak geçýär. Ve gahrman arkadamyz biziň ägirtlerimize uly hormat goýup şol halipalarymyzyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryny biziň geljekki ýaşlarymyz öwrenmek üçin halipa şähertlik ýoruny açyp berdi. Ine bayram ağa şular ýaly Usat halipalarymyzyň biziň aramyzda şolaň aýdymlary häzir günetçenli bir dowam etdirýänine de aýdym göz ýetirýär. Edi doganar ne irki ine ýörüte mantafondan ýani ýazylýan ýani lentali ne kasetalar. Begenç Gurban Muradowyň öz döreden aýdymlary
Ine şu gün şu ýadgylaryň üstü bilen bize gelip gowuşýar, ýadgylaryň üstü bilen alyp bir halk köpçüne ýetirmäne bize Gahrman arkadamyz täze binany peşkeş berdi. Elbetde şu binanyň içinde de şu lenta ýadgylarymyzy alyp ýygy derli halk köpçüne ýetirýär. Ine Bayram Dogan şular ýaly Gahrman arkadamyzyň biziň medeniýet ustatlarymyza hormat goýup, şu ägirtlerimize özüniň bir şafer paýyny ýapmagy, şolaň bir maşgala agdalaryny bir begendirmegi, bugün biziň sungatymyza goýan hormatynyň ne derejede ýokardadygyna da biz aýdyn göz ýetirýärse, onuň biziň ýüreklerimiziň törüne ornalan arkadamyza bolan bu ýytanjymyz çäksiz. Begenç Qurban Muradov akynny aýdymyzda şoň ýankytynam aýdyp geçdiňde onu şoň anny berdi Attanowy bir şeyler meňdedip şol bir aýdarda biz özümüz telewizionyada ýa studiýalarda gawatlaşardyk ýa toýlarda gawatlaşardyk begençli. Amle wewen açlar seher gışlar sayrana parlap güller açlar seher gışlar sayrana Bilbillerim wadi wat beder we feryady artar wedelliňleri seher gışlar sayrana Hey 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 Yumser dala yerleri Yumudiler tergülleri Akşirindir dilleri Tehero kuşlar sayran Arkasından dinlesen şu anny berdi attan aýdýa diýdirir ýa etdirýär şol oglun soň şeýle gowuşan anny berdiň oglundan aýdýatda. Ol ýöne ýanky diýişiň ýaly başy Ustat halifalaryň aýdymlaryny aýtmaga gaty ustatdy. Oňam bir özüniň gow sesem barda şeýle mahmal sesi bar. O beňeňim. Näme anny berdi halifa barada aýdanda ol ustatdy. Yankını Çerkez Nuri Agdiýew var. Näşol Çerkez Nuri Agdiýew bilen men özüm toýa gitmek netip etdi-de. O ýanyna şol toýa gidip şol ýanyna gidip aýdym aýtmak maňa da niýetler etdi şol. Kurbanım ey bolayın basma gelerli öley bir seni Uyul hamaylim mi asma gelerli öley bir seni zararlı öley bir seni Şoğamayı gözüm yaşlı İnanda bir bağrımda aşlı Bana gözleyi kalan başlı Gider güleyi gürsünü Zanar güleyi gürsünü Şol ägirtlerden bir köp zatlary öwrenmek, olaň bir saada bolan bir inçe tiltimler bolýar. Ýa bolmasa aýdym aýdanda da bir ötüf gaýnawlaň bolýar. Ýa bolmasa hes alys ugrulary bolýar. Şo zatlar görýän şol ustatlardan öwrenip, soňadan halk içinde bir özüň tanadyp öz ýoluň ýoldan tapmaga tergi berýärdi ol halipalar. Indi näme şu ýerde Bayram ağa şeýle bir gow gurunlary ustat halipalarymyzy ýatlap berdiňiz. Indi şu ýerde bir näme watanaşlarymyzdan bugün biziň gepleşigimizde gatnaşmana gelen mihmanlarymyzdan bir siziň aýdym aýtmaňyza garaşýandyr. Belki gepleşigimizde bir betlek gelen aýdymlaryňyzdan bir aýdyp berseňiz, hatam gepleşigimiziň şowkuny artardy. Barwarımda aşık oldum Hem korkumayan cana gelin Hem malayım gülüp baktım koydum Yine
Keresmen bağrım yaktı koydum intizarı gelin. Canı gelin, cana gelin. Alay! Aylan aynay boylarıma, boylarıma kurban bolana. Gelin sana, kurban bolama, gülüm sana. Bu derdime derman eyle bollum intizarın gelin. Canı gelin, cana gelin. Ay bakma bana zengineli, zengineli aşk derdine yan koydun beni. Aşk derdine koydun beni. Görküme destan gülmeli dinle yüreklerim gelin. Zanı gelin, yarım gelin. Ay görküme destan gülmeli dinle yüreklerim gelin. Garım gelin, cana gelin. Bu derdime derman eyle bollum intizarın gelin. Canı gelin, cana gelin. Durdun duri asmanım, dillerimde destanım. Dinler Türkmenistanım, halipalan aydımın. Mehran vatandaşlar, eviz mihmanlar şuun kun bilen gepleşigimizde buyanlanyan aydımı dinlediňçe dinläsiň gelýär. Sebäbi Oradyl Ilyasowň, Saky Jepbarowyň, Mäne Garaýewiň dillerine bu sayran aydımlar bugün kun bilen köňlümizde gaýnaýar. Ene şuun kun bilen gepleşigimizde gatnaşmana gelen Türkmenistanyň Tungatda atgydan işgäri Bayram Oradowyň ýerine ýetirmegine dinlämizde bolsa bugün kun her birimizi guwandyrýar. Ine bayram ağa şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir gowy aýdymlaryň birini aýdyp berdiňiz we elbetde ol aýdymy ýagny halipalarymyzyň, halk bagşylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlar da. Ine bugün kun biziň berde watandaşlarymyza, mehmanlarymyza men de tilen aýdym aýtmagyna garaşýandyr. Belki gepleşmegimiziň şu ýerine şu ustatlarymyzyň ýene bir aýdymyny aýdyp berseňiz. Hormatly prezidentimize sağ bolsun aýdýan, halipa şäherlik ýoluny açyp berdi. Sağ bolsun jany, başy dik bolsun. O näme bizem şu aydımları elmidama şu halipalarımızın aydımını şeydip iyile günü elmidama yetirer. Nedir size şu kumlu gelin yan aydım aydıp bereyim. Baştyny. Ýöne bayram ağa şu ýerde bir näçe Medine Hizmet ustatlarymyzyň bir gatnaşmagyna şeýle ha Türkmen Döwlet Medeni Institutyna bir okap beren talipçilerimiz bugün ku näme diýen jalşa çykyp öz tejribelerini dürli pudoklarda geçip berler. Şuň ku näme şu ustat halipalarymyzyň bir ýerine ýetiren aýdymny şeýle ustatlarymyzyň bilen bir tanış bolmak üçin şuň ku bilen gepleşigimizde gatnaşyp oturýarlar. Bulan size berjek sowallar, soraglar barsa dinläýän soň gepleşigimiz dowam edýärler. Mehriban ýaşlar, ine mihmanlar şuň kun bilen gepleşigimizde gatnaşmana gelen Türkmenistanyň Tungatda atgydan işgäri Bayram Oradowyň şeýle bir ajaýyp gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirip berdi. Bayram ağa berjek soraglaryňyz barsa berip bilersiňiz. Bayram ağa näme ilkinji ýerine ýetiren aýdymyň hemem näme her başyda bir däli bir näçe halipada bolup bilýär-de. Hem ilkinji halipalarynyň bir hakynda. Ondan ýene de bir sorag öz siziň başçylaryňyzda eziň dowam edýän başlardan barmy? O ilk bilene halipam atam Oradowy o bagşy bolan o şu halipalar bilen işleyen adam galy berse de öz o halipam ağam Allah Murat Şarif o ýygymy ýöredýänem oglum bar Gonç Oradow o şu
Türkmen aydımlarını şu kazakta o aydıp iyilewini hedil berip ber. O galyberdi dene öz işgärlerimiz barna şagirdlem tästurda Allah Yarif var. Kerwen Döwletow var. O başda da ýaşlarken näme öz şu atky işleýän ýerimizde de tuwelimi o öz oglanymy işgär aydym çoglanymy gelip senden soraýarlar, edýärler. Senem öz başardyňdan şolary öz ýanky diýen soraglaryna jogap berip, şolary gereklerini kömek edýän. Seýdibem halipe şagirdlik ýolunda dowam etdirýär. Sağ olun. Ine halifasida berilen soraňyza dogry jogap beren bolsa, ona biz gepleşmedi. Türkmenistanyň sungatda atgadan işgäri Bayram Oradowyň ýerine ýetirmäne aydym bilen dowam edýär. Kimde kim Bayram aganyň ýerine ýetirjek aydymnyň sadynyň sözüniň kiminkidigini, jede näçinji ýylda haýsy bagşynyň ýerine ýetirenini bilseňiz, 0585 SMS uradyp bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soraglarymyza dogry we dol jogap bereni de Akbur Tutuzu Kärhanasynyň taýýarlanan sowadan size garaşýar. Onda mehman watanaşlar, ediz mehmanlar biz gepleşigmeli Bayram Oradowyň ýerine ýetirmegine aydym bilen dowam edýär. Bakışlı, çöküşü ileride çöküşlü. Ey mayalar ey koşur kuşlu, kumrular yardan gelir. Mayalar ey koşur kuşlu, kumrular yardan gelir. Kumlu gelin kumla gelin kumrulur yardan gelin. Ey kumlu koşayın ey korkuydaki, kumlu koşayın ey korkuydaki, yerde derman yer kuyudadı. Gelinlerine ay pekidedi, hep yanan yar minne gelin. Gelinlerine pekidedi, hep yanan yar minne gelin. Umlu gelin o, umla gelin hep yanan yar minne gelin. Umla gelin, umlu gelin hep yanan yar minne gelin. Otuz yılları diye çoban, çobanlıkta devlet tapan. Ben verirden ay gülbe bakan, ben verirden gamlı gelin. Ben verirden ay gülbe bakan, ben verirden gamlı gelin. Gamlı gelin
karımın yar gamlı gelin kumlu geline kumla geline çek yana yar minli gelin kumlu gelin ho ho kumla geline çek yana yar minle gelin İri vatandaşlar aylar akşam o vadatı gepleşmede devam edýär. Biziň gepleşmede ýygy derli tomaş edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşmediň her sanyna ýurdumyzyň dürli pudoklaryna rahmet çekýän medeniýet sanat ustaatlarymyzdan gatnaşmagyna, ustaat halipalarymyzdan gelýän aýdymlary ýerine ýetirýärler. Olaň ýerine ýetiren aýdymlarynyň sadynyň sözüniň kiminkidigini biz sorag berýär. Biziň gepleşmediň her sanyna bolsa biziň beren soraglarymyza dogry we dol jogap berýän ýerleşmeden bir näçe SMS-ler gelip gowuşdy. Edi doganlar gelin adar gepleşmediň şu ýerine ýerleşmeden gelen SMS-leri kıskaça tanıştırıp geçeyin. Biziň gepleşiklerimiziň her sanyna ýygy derli beren soraglarymyza dogry we dol jogap berýän Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň gorju obasynyň ýaşaýjy Maral Ataýewa. Ine Maral Ataýewa da biziň gepleşiklerimizde özüniň ýaşlygyna garamadan her sanyna bir näçe SMS-leri ugradýar, ýagny biziň beren soraglarymyza dogry we dol jogap beren ýerleşmeden biri. Şeýle Daşowut welaýatynyň Goda etrawynyň ýaşaýjy Meylis Garryf, ine Meylis Garryfyň biziň gepleşiklerimiziň her sanyna ýygy derli tomaş edip, biziň beren soraglarymyza dogry we dol jogap berýän ýerleşmeden biri. Bu SMS bolsa Lewap welaýatynyň Halaç etrawynyň ýaşaýjy Durdubibi Glyjeva bilen biziň beren soraglarymyza dogry we dol jogap beren ýerleşmeden biri. Mehran watandaşlar bize şuň kun biziň gepleşigimizde gelen SMS-leri häzir gysgaça tanıştyryp geçmekçi. Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Oguljahan Nurnepetova, Mar welaýatynyň Sakarçagy etrawynyň ýaşaýjy Oguljeren Durduýewa, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Anajahan Sehedova, Ahal welaýatynyň Aquda etrawynyň ýaşaýjy Durduý Gurbanow, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Recepkelle Gurbanow, Ahal welaýatynyň Baherden etrawynyň ýaşaýjy Berdigelli Meredow, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Durna Ýagşewa, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Babarap obasynyň ýaşaýjy Gurbanul Aşirwa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Togtogul Meredowa, Daşowut welaýatynyň Goda etrawynyň ýaşaýjy Göýrogly Annaberdiýew, Lewap welaýatynyň Çerjek etrawynyň ýaşaýjy Rozbay Roziýew, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Anna Bibi Berdiýewa, Ahal welaýatynyň Aquda etrawynyň ýaşaýjy Anna Jeppar Gurbanow. Mehran watandaşlar ne şuň kun biziň gepleşigimizde gelýän şu SMS-leri bir gepleşiň dowamyna okak guturar ýalakda şoň üçin gysgaça tanıştyryp geçmeli bolýar. Edi doganlar şeýle biziň gepleşigimizde ýagny doglan günleri gabat gelen bir näçe ýerleşmeden SMS-ler gelip gowuşdy. Şu ýerde gysgaça tanıştyryp geçmekçi. Ahal welaýatynyň Aquda etrawynyň ýaşaýjy Anna Jeren Altiva ýagny öz enesi Käbe daýdany 75 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berk jan saglyk uzak ýaş ardy edýär. Aşeýlede şuň kun bilen gepleşigimizde Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Durnawat Altiva öz iki ogullary Hydyrylyasy doglan gün bilen gutlaýar, o da berk jan saglyk ardy edýär. Aşeýlede şu gelen SMS-ler häzir şu ýerde gysgaça tanıştyryp geçmekçi. Lewap welaýatynyň Halaç etrawynyň ýaşaýjy Anna Jeren Meredowa, Mar welaýatynyň Bayramaly etrawynyň ýaşaýjy Hoja Anna Gurbanow, Mar welaýatynyň Sakarçagy etrawynyň ýaşaýjy Anna Jemal Meredowa, Daşowut welaýatynyň Göýrogly etrawynyň ýaşaýjy Durdugylyç Meredow, Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjy Jeren Annaýewa, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Berdimurat Berdiýew, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Meret Aşirow, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Alty Artykow, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Anna Jeren Durduýewa. Edi doganlar şu mehriban watandaşlarymyzdan ýagny öz ejelerini, qaqalaryny, dogan jiglerini, garnaşlaryny gutlap bir näçe SMS-ler ugradypdyr. Ine şu biziň gepleşigimizde SMS ugradan ýerleşdirmeden doglan güni gutly bolsun, ýaşlar uzak bolsun, goýulmadama maşgala ojaklaryna, aktyklaryna, çoğuluklaryna gowanyp ýaşamak nesip etsin. Edi doganlar biziň ýerleşdirmeden gelen SMS-lere jogap edip mirasymyzyň hazinesinden bir aýdym eşitdirýär, diňleň diýen jalaň.
Yüreğimde kaynap yandırdı derdini. Tütünüm bağdan verip kulu da kardın eni. Felek bileğim toğlar şarkına sardın eni. Kırıdar gözü birden kim geldi gördün eni. Hicran yağmurun yağıp kampiyle verdin eni. Hicran yağmurun yağıp kampiyle verdin eni. Kampini verle edip Şkul kötene varap Hiyalim kızırı doğal Aklıma yara parap Ol hayret meydanından Ben garip halim arap Kızıran çekhevan Kızıran yüreğim yarab Elime dertaneyle Vaftava terdineni Elime dertaneyle Vaftava terdineni Neçide sessiz var ne kuvvet halimende Hem terkeşte hem hayran bu işe oldum bende Ne hastayım ne bimar ne murdayım ne dinde Kamkızım eyle kömden yemin tarihinde Hele gelemden tutup hele gelemden tutup Kovala verdin beni Hele gelemden tutup kovala verdin beni Bırakmalı uşallım gam huzmetti yerlerdi Bişen perişeten öz kokunu bilirdi Uhalar kendinim gelen tutan kaldırdı Cemal bir cilve verdi İçim soğuğa dağılırdı Söylemeyin neyleyin Söylemeyin neyleyin Yaralılar yardım edin Söylemeyin neyleyin Yaralılar yardım edin Mantımılı beyliğim Yar cemalı kul etti Utalımıydın bere Bir tilli bil etti Ayran oda talli Bırakırdı yenetti Çekti divanıtın yakıp Ertepül etti Hicran ferapıç alap Yele favordun eni Hicran ferapıç alap Yele favordun eni Söylemeyin neyleyin Yaralar yardım eni İdi vatandaşlar aile akşamı o adatlı gepleşmede devam etiyat. Biz voltaydar gepleşmede Ana Mehmet Doğan bilen gepleşmede devam ediyat. Ana Mehmet ağa gepleşmede hoş gördük. Ine bir karar devletimizin bahtiyarlık döwrüne gahryman arka dahamyzyň faýasyna elbetde bugun kun türkmen halky bahtiyar durmuşda ýaşaýar, bir ellerini uzadan ýerine ýetýär. Tedawi şular ýaly ajaýyp döwrany döwürde ýaşaýakan joşmalyk atla mümkin näl. Elbetde gahryman arka dahamyzdan şol pederlerimiziň ýerine ýetiren aýdymlaryny täze uşda işlemek üçin, halipalarymyzdan gelýän aýdymlaryny bir geljek ýaşlarymyza ýetirmek üçin halipa şartly ýoluny açyp berdi. Ine gepleşmeden şu ýerine şu gahryman arka dahamyzyň ýurdumyzda medeniýet ustatlarymyza goýan hormat dogrusyna şeýle halipa şartly ýol dogrusyna gepleşmesi bilen dowam etsek sizden. Kahraman hem mehriman arka dağımızın bu güllä ve siyan döwrüni Türkmenistan döwrümiz güllä ve siyan. Şäherimiz gitdikçe gün günden oğudanlaşýar. Bizim asuda asmanymyzda erkany bizim ýaşyl tuğumuz parlap dur. Şu zatlara da
näme? Menne buyursan töredi de. Ha. Bu watanymyň güllä wesmegine gahryman hem mehriban arkadamyň şu bir de howanlarlyk edip medeniyet we sungat işgärlerini halife şähertlik ýolunu açyp berenlik üçin, özüniň hemme sungat işgärleriniň öňünde halife bolup duranlyk üçin, bir de hemme şertleri döredip berenlik üçin gahryman hem mehriban arkadamyda näse alkyş aýtsaňam az. Hawa. Şonuň üçin men şu ýerde gahryman arkadamyň jan tawar, il, ýurt, döwlet ähmiýetli ähli alyp barýan işleri mudama rowatçyga beslensin hawa. Indi näme şu zatlara joşup men özüm ir döwürlerde 1990-njy ýyla senli men medeniýet işini ýanky saly berdim. Toporunyň arasynda işledim de. Şo ýerde aýdymam aýdýardım. Arasynda konsert album barýardy. Şo ýerde. Onuň bäherden şäherinde ýerleşýän merkezi hastahanasynyň içine şu taýda lukmançylyk kömegi bölümine sürücü bolup işe girdim. Ha. 89-njy ýylda. Şo ýyllardan mer şumat häzirki döwre senli şu ýerlerde şo kärde işläp ýör. Gahryman arkadagymyň şu edip beren zatlaryny bir ýyl ilham joşýa. Aýdym tabiatdan çykaryp bolmaýar. Halipalary görýän. Sag bolsun gahryman arkadagymy bu halipalarymyzy atlamaga ýol açyp berdi. Ýoksam bu halipalaryň aýdyp giden aýdym häzirki ýaşlamada bir ýyly näten şolt durjakda. Şoň üçin özümde de ilham döretden öz ýanymdan ýanky öňkü medeniýetde işleýän oglunlarymyň ýanyna barıp bir kuştancak aydıma hinglenäýdi hem näil bolar gadyp bir halipalara geňeşýän da. Onuň bular diýdi, ay bolman nurasy ýok, sen öňe bir medeniýetde işleýän adam diýdi. Onuň şu gepleşige netibem satyp şu sizin saklygyňy bilenim, şu gepleşige gelip duruşum boldy da şu zatlar. Dogry belli ýaňa siz ýaňa bellek geçdiňizde saly beherden aýdym saat toporuny bir dähmet çekdim diýdiňizde. Indi şol dähmet çeken döwrüňizde ustad halipalarymyz bar. Şol ägirtlerden bir ýatlap berseňiz, haýsy halipalar bilen dähmet çekdiňiz? Medeniýet öýünde işleýän döwürlemde ýankyna bu Bayram Halipaň aýdyşýalyk any berdatdanam eşdip otyr dinleýär. Ýanky Çerke Nurýady famady bular bilen gabatlaşdym. Öwdeli tekaýyfy dinleýärdik. Men ýöne şu medeniýet öýünde şu ansamblyň ihas seperi ýol başlaty. Muhammed Atatürk ýol başlygy edýärdi. Özüm akordeonçudy. Şoň toporuny işledik, şoň ýol bilen fazla beherden halksal gurallary estrada toporumyzy bir konsertler alyp giderdik. Konsertlerde mandan şu halipamyz maňa diýdi, sen diýdi, bir ýyl alyp barmaga da ýakyn etdiň şu konsert alyp barýan, alyp barjy da. Alyp barjy diýdi, özüme de şu taýda 3-4 tancak aýdym öz setime ora oňraýjak aýdymlamy bererdiler. Ýöne şoňdaşyndan men özüm şu üçlü aýdylýan, tar bilen aýdylýan bagşylaň ýanyna tegelek dep çalýardym. Men saat gurallardan başym çykýar, şu tegelek depdi. Şu tegelek depi salyp şonu halipa bagşylaň ýanyna egerde şu tarry aýdym da deprekde çalyp bermeli bolsa men şonu çalyp berýärdim. Halipalarymyzdan ben Surwamradow, Gurwamrad Dawşew, Anyber Dattanow, Qiyas Muhammed Agaýew aýdyp geçen aýdymçylarymyz. Beherden howa. Gilli Wäşif wadi, radioda işleýän, şunu da işleýär howa. Başga da ine ödünýä Nowatyw dinleýärdim. Özüm şu kiçiklikden men 4-nji wäsini sınıfda şu aýdymy öwüdüm bolamsam, öwüdi Lalipany dinleýärdik. Onuň ine şu faly beherden toporumyzda biziň Bäsi Orazow diýip bir ýaş gyzak milli türkmen faly guramy salyp öwüdi. Barama şu aýdýan aýdymlary wadi. Türkmen halk aýdymlaryny ine şu biziň halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlarymyzy, Recep Uluhuň aýdymlaryny, beýlik damany ýolundan aýdymlaryny şol oglany ýerine ýetirýärdi. Gyzakda saat çalyp. Öz gyzak çalyp aýdýardy. Öz gyzak çalyp aýdýardy. Bäs olar estrada görünüşde aýdýardy, utar gyzak bilen hem aýdýardy. Estrada ýerde de öz öňçlügi bilen şol aýdymlary halipalaryň aýdymlaryny ýerine ýetirýän oglany. Görýän şol halipalar bilen dähmet çekmek, şolardan bir sungatyň iňçe sırlaryny öwrenmek size nesip edipdir. Görýänmi? Şol halipalaryň görýän ýa-da aýdýanda gyzaga erkedip bir saat çalmak, aýdym aýtmak, Türkmenistanyň atgylan artisti Recep Uluhuwam ýerine ýetiren, görýän şol halipanyň ýerine ýetiren aýdymlaryny ýa-da bellek geçişini diýäli ol halipada şu gyzagy ýerlap aýdym aýtmagy, ol bir özüniň ustadlygyny ile dähmet çekmek. Şol ustadlardan bir şägirt bolup ýüze çykmak, ol bir bahtyrlykdan nişan. Gahryman arkadamydan bellek geçýänler şägirt bolmadyk, halipa bolmaz diýär. Elbetde sen şägirtlik derejesine ýetmek üçin hem sen halipalardan bir ak pata almaly. Türkmençilikde hökmany ýagdaýda sen aýdym aýtjak bolsaň sen öz halipaňa aýdymy dinledip, onuň bir halk köpçügine ýetirmek üçin taňa şol halipaň bir haçan sen şol aýdymy bir oňaryp bir ustadlygy ýerine ýetirip halka ýetireňde ol taňa ak pata berýärdi. Sen şol halipalardan bir
şägirtlik derejesine ýeteňde eýem seni halk tanaya, halk sana baha berýär we halkyň öňüne aýdym-aýdaňda halk seň bir ýüzüň aýnasy. Ona näme Suat halipalarymyzy ýatlap berdiňiz. Belki gepleşmediň şu ýerine şol halipalarymyz bilen bile işlän aýdymlaryňyzdan bir aýdyp berseňiz, hatam gepleşmediň şowkyny artardy. Baş üstüne. Ya da ol hem tapman o yermi tayini Aynayan men bağda bilbil hayrayar Yar gelmemi ilavo süvü zayini Aynayan men bağda bilbil hayrayar Yar yoluna bakıp can ulup gizele Kim gülmekle karışmayar sever yarına Belki gelmede zani oy bırak gizele Bir paraş yarın o minken yarıma Belgir gelmede zani oy bırak gizele Bir paraş yarın o minken yarıma Minken yarıma Ayaminde nur saçar iyice Gözleri yıldız deyizan bakar balkınlar Çıkmalı vaatından canı ay kalmaz gece Nur saçan füyülüm o çıkar yalpırlar Çıkmalı vaatından zani ay kalmadı gece Nur tasıp füyülüm o çıkar yalpırla Çıkar yalpırla Yar yoluna bakıp can ulup gecele Karışmayar sever yarına Belki gelmede zani oy bırak gizele
Belgir gelmete zani oy bırak gitsele diye paraş yarimo min hem yarima min hem yarima Yar yoluna bakıptan uzup gizele Kim gülbetlep kalaşmayar sever yarına Belkir gelmete zani oy bırak gizele Bir paraş yarino min hem yarima Belkir gelmete zani oy bırak gitsele diye paraş yarino min hem yarima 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 O vaada arşa yeter, kalıpda orun tutar, mukamı şırın çeker, halip falan aydıme. Edi doğanlar neşun kun bilen gepleşimide, ina Anna Mehmet, Amanafam özünün bir yaşlık yıllarına aydan aydımlarının birini yerine getirip berdi. Elbette ol aydımları dinleyeninde, elbette şol dövürdeki ussat halipalarımız güdümüde gelýär. Edi doğanlar Anna Mehmet dağa yeni bir deney hilaydım aydarka. Gelin özünün sorak görelim. Anna Mehmet dağa, şurada şeyle bir acayip bir süýjden şirinen şeker bir gow aydymlaryň birini ýerine ýetirdiňizde. Ine bärde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan ýene-de siziň bir aydym aýtmaňyza garaşýanlar. Belki gepleşmediň şu ýerine ýene bir halipalarymyzdan bir aydymny aýdyp berseňiz. Adam her şu yaşlan arasında halifalan arasında şey çıksa da oturmalı ovadan taknamızda adam göwnüm depem göwe ýetýärdi. Indi şu ýerde men aýdyp geçilen öňkü aydymlaryň içinden bana olurdy van ýakşy süýmedim diýen aýdymy kompozitor at-tasarif hadyna. Owa şol aýdym şu men gulagymda galdy. Onu şu süýmedim diýen aýdymdan men getirdim de siziň şu gepleşiňizde. Mümkin bolsa şol aýdym aýdyp beräýin. Başdyny. Mehriban mehmanlar, edil ýaşlar. Anna Mehmet daga berjek soralaryňyzy alsa berip bilersiňiz. Halipamyza berjek soragym, siziň ilkinji ýerine getiren aýdymyňyz, şo aýdymyň taryh dogrusundan gürrüň beräýsiňiz. Sağ olun berin soragyňyz üçin. 4-nji sınıfta mektep ýyllaryny okaýakam, öz aýdym mugallimim hem halipam bolup durýar. Durduk Anaýew diýip bir akordeon çalýan aýdym mugallimimiz bardy. Şoň gapdalyny özüm şu hamdan ýasalan tegelek dep elim alyp çalsana barsy diýen aýdym ýerine getiripdim. İlkinji aýdan aýdym. Öň aýdym aýdyp geçen diýen marşymyz Oğulcan Makywan aýdymy da şu. Şo çalsana barsydan bir ikize setirini aýdyp beräýin. Dutar alyp çyksaň dünýä heýrana, dünýä ýüzü galar hayrana, aydımlarımı nuranadan nurana, mağluptan maşuğa dolana başı. Aydımlarımı nuranadan nurana, mağluptan maşuğa dolana başı. Sağ olun. Elbette ol aydymy ýerde urlarda ýaşlyk ýyllaryna, ýagny öz aydymlaryna möhür basan
yani Oğulcan Makivanyň yerine ýetiren aýdymy, elbetde ol aýdymlar ýaglananyna bile goşulyp peňleneniň hem duýman galýan. Onu näme mehran watandaşlar edi mehmanlar bir gepleşigmeli. Ana Mehmet Amanowyň yerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Kimde kim Ana Mehmet aganyň yerine ýetirjek aýdymnyň sadynyň sözüniň kiminkidigini bilseler 0585 SMS ugradyp bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap bererdi. Biziň gepleşiklerimizi ýazmana ýardam berýän Akbul Tutut Kärhanasynyň taýýarlany togadam size garaşýar. Onu mehran watandaşlar Ana Mehmet Amanowyň yerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Sidenle onurdum Lokman Senin giyecektin yoluna sakın Yüreğimi överdim yakırdım Lokman Yok seni sevmedim men Yok seni sevmedim men Eğer
vatandaşlar, aýla akşamyň wagty gepleşigimiz dowam edýär. Siz bilen gepleşigimizde tomoşa edýän bolsaňyz, görýänsiňiz bilen gepleşigimiziň her sanyna ýurdumyzyň dürli pudoklaryna zähmet çekýän bir näçe ýerleşdirme mehmançylyga gelýär. Edide onar şuun kuun bire mehmançylyga gelen, ýani Mary welaýatynyň, ýani 93 ýaşly Mehriban enemiz. Mehriban ene gepleşigimizde hoş gördük. Özüňizi tanıştyraýsaňyz. Mary welaýatynyň elma kyýa ultman men 28-nji ýylda doğulun. 4 tane oğlum var. Yurdaşım var. 19'dan 30'dan çoğulum var. Yoğuluk ente görmek yoğuluğunu görmedi. 38'nji ýylda okuw bardy. Dinledik köne bagyşlaram dinledik. Gürman magsyny, owat magsyny, öýe götürmem dinledik şu gürman magsyny. Köne aýtymlar aýtýardylar. Ýaşly ýerine ýetirýän telewizorda eşitýän ona. Kuňan ýan begen ýan dost ýan ýüregim tolgun ýa. Hormatly arkadaş, ýürek goýsynjym beýan etmäne geldim. Hormatly arkadaşymyň haýatynda ýüregim dost ýa tolgun ýa. Emri dokgosan arkadaş. Türkmenistan toy bolsun, gyryldan döwleti bolsun, Türkmenistan ýerinde agzy berip kökümsürsin. Türkmenistan'da saatyan var bir işlesin. Salamlamam hattasın, kapının saattasın. Menin düzen adamım yüreğine kuvat dersin. Atamın vaatlı olsun, tutun için rıvatsasın, uzak yasa arkada. Abreyli bolunuz, hormat tatlar altına. Türkmenlere kuğunup sağ olsun altına. Ağzı eten kuğunayan uzak yasa arkada. Türkmenistan söýýärsän, nereye görýärs, arkadaň taglığını saatdyrmyş degýärs. Daýda şuun kuun gepleşigimizde gelip beren gurrunňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Goý elmi dama aktyjaklaň, çoğuluklaň arasyna gowunyp begenip ýaşamak elmi dama nesip etsin. Elmi dama aramyzda mektep nusga bolup ýaşamagy tüýsürekden arzuw edýär. Mehriban watandaşlar, edil mehmanlar, ene şuun kuun bilen gepleşigimizde gatnaşmana gelen mehriban enelerimiziň bir ýürek buýsanjyny, alkyşyny eşdeňde gowunýan, häzirki döwürde de Bagtyar zamanamyzyň Bagtyar enesdigine buýsanýar, begenýär. Elbetde bular ýaly mehriban enelerimiziň ýüregi elmi dama arzuwdan dolu bolup dur. Bugun kun gahrman arka dağımda aýdýan alkyşlaryň çeni çägi ýok. Edide oňlar gelin häzir gepleşigimiziň şu ýerine mehriban enelerimiz üçin, ýani mirasymyzyň hazyna bir aýdymy dinläriň, soňra gepleşigimiz dowam eder.
vatandaşlar aýly akşam o wadaty gepleşigimiz dowam etýär. Birader söhbet etdiňizde Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Täşdurdy Allaýar bilen gepleşigimiz dowam edýär. Täşdurdy gepleşigimize hoş gördük. Ine bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne gahrman arka dagymyzy ähli welaýatlarymyza, etraflarymyza, owa ýerlerimizde çağalar sungat mekdebini, medeniýet öýlerini açyp berdi. Ol ýerde bolsa biziň aýdymçylarymyz halipalarymyzdan gelen aýdymlary täze rewişde işlemek üçin täze studiýalar ýa bolmasa kitapxana, medeniýet öýlerini açyp bermegi, şolaň ähli temir medeniýet öýüniň içine jemlenmegi elbetde bugünkü biziň aýdymçylarymyza, medeniýet ustadlarymyza ne derejede ýokary hormat goýup şolar ýaly köşke deňelip duran täze medeniýet öýlerini açyp bermegi biz medeniýet ustadlaryna goýan hormatyna nişan bolup dur. Inetidem Ahal welaýatynyň medeniýet merkezine zähmet çekýäňiz, ol ýerde ustad halipalarymyzdan gelen aýdymlary bir täzeçilikde işläp halk köpçüne ýetirýäňiz. Şu ýurdumyzda gahrman arka dagymyzdan alyp beren işlerini şeýlede halipalarymyzdan aýdymlaryny wagt nesihat etýäňiz. Biz bol täze söhbet etdiňizde şu halipa şähertlik ýolda dogrusyna siz bilen dowam etsek söz sizden. Halipa şähertlik ýolda hormatly arkadagymyz biz ýaşlar üçin, medeniýet sunma işgärler üçin uly medeniýet öýleri, medeniýet köşklerini açyp berýär. Her açylýan medeniýet öýleriniň içinde hemme enzam bolan ses ýazgylary sogy. Ýa sendik bir halipaň aýdymlary diňläp, şonu öwrenip ýazmak üçin hemme mümkinçilikler döredilen medeniýet öýleri bar. Ine şu wagt biziň işleýän ýerimizde Akbuda etrawynyň medeniýet merkezinde hemme üçünçilikleri bolan hormatly arkadaşlarymyň saýasynda şol Akbuda etraf medeniýetiň owalaryna da şol täze salýan medeniýet öýlerine de ýörüte hemme üçünçilik bolan aýdymsaz uğrundan ses ýazgylar, istendik saz urallamyz bar şo ýerlerde. Ne biz ýaşlar esasy halipalarymyz diňläp, halipalarymyzyň aýdymlaryny öwrenip aýtmak galýa. Öwüşgün berip. Munun näme esasy şu halipalarymyzyň aýdymlaryny öwrenip, ine şu wagtda öz halipamyz bany Bayram Oraz, Bayram Ağa ýa beýle halipalarymyza barıp şolaň ýanyna barıp maslahatlaşýar. Şolara da şeýle baýsak näme bolýar, nenen bolýar. Ey ağalar ağlar men gelli geçti zamana, yağsa kadri bilinmeyi dövür gelli yamana. Diller seni tülde ser geldi dili imana. Köp bakıylar ağlasap gelir ondan amana. İster var al vaktin dirhim olu zamana. İster var al vaktin dirhim olu zamana. Düşmegin ham hiyala dünya gelen ölmezler. Gelen geçer dünyadan bir aman kalmazlar. Dogry belleýäňiz, ine täşdirdi. Siz aýdym-aýdaňyzda esasy aglar we böleği Türkmenistanyň halk artisti Öwedgel Tekaýewiň Atabaý çargulaýyň aýdymlaryny ýerine ýetirýäňiz, Begenç Nuriýewiň aýdymlaryny ýerine ýetirýäňiz. Ine siz şol aýdymlary aýtmaga, şol halipalaryň aýdymlaryna bir ýykyn etmäge näme itergi berdi? Esasy men özüm çağalyk wagtymda şu esasy bir öz Balkyn welaýatynyň Serdar etrawyna şu dogulanda, Jana Ahrowatna dogulanda, şonda şu biziň gulagymyzda galan daman aýdymlar esasy. Serdar etrawyna daman aýdymlar ýörgüldirek aýdylýar. Esasany men awlap özüm şu Öwedgel Tekaýewi, Atabaý çargulaýy, Rowşan Hallywy. Özüme şulary diňläp özüm şulary ýykyn etdim.
gaýbana halipany bolýardy. Halipamydyr bular. Oň daşlaryň damana ýolady görä. Kıllar wata dinleýärdi muny berde de bir işleşpörün halipamyz Bayram agam şunmeýa datlym sorap damana ýolundan durunýas ne diýdim. Esasy bir halkyň bir islegini, arzuwyny kanakatlandyrmak üçin biziň medeniýet usatlarymyz şu toy bayramlara baranda da haýsy bir ugurdan aýdym aýt diýende sen şonu başyňy alyp çykmala. Sebäbi biziň ýaşuly atalarymyz esasana bir halk aýdymlary dinleýär. Ya bolmasa estrada aýdymlar biziň ýaşlarymyzdan bir söýüp dinleýän aýdymlar bolýar. Onuň näme sen toy bayramlara baranda şu halkyň bir islegini kanakatlandyryp bir halk köpçüligini öz ýoluň, öz ýoldaň bilen tanady bilseň, elbetde gahrman arkadagmydan biziň şonu ýaly bir usatlaryň bir aýdymny aýdýan, öz ýoluny, ýoldasyny tapýan aýdymçylarymyza da özüň şaferpan ýap durýar. Elbetde bular ýaly bir karadyň bagtyarlyk döwrüne biz medeniýet usatlar bir bagtyar durmuşda ýaşaýasa, onuň bu bir karadyň bagtyarlyk döwrüne wasp etmänem bir aýdym aýtmalyk asla mümkin näme diýen. Dogry elläp geçerim. Şu mümkinçilikleri öğretip berýän hormatlar kadağımyzyň medeniýet sunma diýişgärlerini biz ýaşlar üçin alyp barýan tagallar bilen hormatlar kadağımyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, tümli işleri elmydamy rewaj alsyn. Menim siziň gepleşiňizde halipamyň bir aýdan aýdymmy? Şol aýdym aýtyp bereýin. Başsyny? Täze uşun bilen. Başsyny. Boncuk diýen gözleriň owadan sen maralym. Şirin şeker sözleriň owadan sen maralym. Boyum olayıp hayran kalsın halayıp, kıyılıp bir teden beyip owadan sen maralym. Boyum olayıp hayran kalsın halayıp, kıyılıp bir teden beyip owadan sen maralym. Babarımda gördüm, toyda durumda gördüm. Sana yüreğim verdim, ovadan sen maralım. Boyum olayıp, hayran kalsın halayıp, kıyılıp bir telen beyip, ovadan sen maralım. Boyum olayıp, hayran kalsın halayıp, kıyılıp bir telen beyip, ovadan sen maralım. Yürekteki armanım, enne bağlı dirmanım. Men olum sen kurbanım, ovadan sen maralım. Boyum olayıp, hayran kalsın halayıp, kıyılıp bir telen beyip, ovadan sen maralım. Boyum olayıp, hayran kalsın halayıp, kıyılıp bir telen beyip, ovadan sen maralım. Sensiz doğmaz ay gülüm, sensiz yaşmaz ay gülüm. Güne aya tay gülüm, ovadan sen maralım. Boyum olayıp, hayran kalsın halayıp, kıyılıp bir telen beyip, ovadan sen maralım.
halipalar hinglener, hediledip dinglener, sırrın şeker yanlanar, halipalan aydımy. Elbette halipalan aydımy sırrından şeker bugün kun her birimizden kalımızda yaşayar. Kahraman arka dağımızda sol halipalarımızdan gelen yol yürür yani devam etmek için yurdumuzda halipa şartlık yolunu açıp berdi. Idi de onlar neşun kun bilen gepleşmede ahal velayetinin Akbuda etrafının medeniyet merkezinin aydımçısı teştirdi Allah yarfa meneşiyordu. Şeyle var acayip bir halipalarımızdan bir aydımını yerine getirdi. Ini berdi vatandaşlarımızdan mehmanlarımızdan yine de dedim bir aydım aytmağa da garaşyanlar belki gepleşmeden şu yerine yine de bir ustatlarımızdan bir aydımını aytıp berseniz. Baş üstüne meşe öz yürgülü olan halifam şu Atabay Şargulif, Özgürlü Tekayfi, Meşbeli Halifalarımdan Bayram Oradov, yine şu atkine yaş kompozitör halifalarımdan bana Begen Şnurif'in aydınlarını şu özüme yakın görüyen, yakın görüp aytýan. Ben häzir şu halifamız Bayram Oradov'un süýenim gelini aytyp berelim, başardymça. Baştına. Mehran vatandaşlar, idi mehmanlar. Ine şun kun bilen gepleşmede täşdirdi Allah yarif bir suwallaňyz, soralaňyz barsa berip bilersiňiz. Men Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň 1-nji ýyl talaby Orhan Muratov döwletdeli. Men halipa berjek sorawym ilkinji gedek aýdym aýdaňyza haýsy saduralyň ýanyna aýdym aýdadyňyz. Dogry öýläp geçýän. Esas men şu aydyma sada başlandy. Esas men birinji aydyma başlamakan öz owamyzda sazçylyk mektep bar. Şonda men klawiş saduralaryna gatnadym. Ýöne özüm esasy klawiş saduralaryny özüm çalyp özüm aýtýanam. Ýöne esas men şu klawiş saduralaryny akordeon, tar dep saduralaryny. Hormatly arkadaşymyň saýasynda islendik saduralaryny aýtjak diýsen, çaljak diýsen islen saduralarymyz we medeniyet merkezlerimizde. Ýöne birinji aýtyp başlanan saduralym şu klawiş instrumentde. Sag bolun halipa. Sizin beren soralaňyza dogry jogap eşdenmerdiňizden bir gepleşmede täşdirdi Allah ýarpyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Kimde kim täşdirdi Allah ýarpyň ýerine ýetiren aýdymny Ustad halipamyz näçinji ýylda halk köpçüne ýetirdi. Bilseňiz 0585 SMS urup bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berende biziň gepleşiklemede ýardymana ýardym berýän Akburt Tutup Kärhanasynyň taýarlan sowadan tize garaşýar. Gepleşmede bolsa täşdirdi Allah ýarpyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen
Eri vatandaşlar aýlakşam owadatly gepleşmede dowam etýär. Biräder söhbetleşmede şuň gün bilen gepleşmede gatnaşmana gelen ýerleşdirmeden berjek gurulary bilen dowam edýär. Özüňizi tanıştyraýsaňyz. Ben Mar vilayetinden Muhammed Şumak Hıdyrov. Hormatly arkadaşlarymyň öz elit halkyny şeýle bagtyar döwürde ýaşadýanyna, şeýle ırsal döwletli ýurtda ýaşap ýörmede bu ýanjamyň çägi ýok. Bu bolsa ha biziň aýlakşamyň owazy ýen gepleşmede bolsa köýne başlarymyz, ustad başlarymyz, halife başlarymyzyň mirasy goýup bilen aýdymlar ýanglanýar. Olaň aýdymlarynyň ha Sagy Jepbarowyň Oradiyal Ilyasowyň, Ödeniz Nowatywyň aýdymlary ýanglanıp dur. Olary ha biziň mirasymyzy keldip täze soňky ustad başlarymyza merne etip berler. Bu bolsa biziň hormatly prezidentimiň açyp beren halife şagirt ýolunyň ýene bir nusgadyr. Bu zatlara ünsersek bolsa bir hormatly prezidentimiň özi aýdym saz oýunçy da ýa goşu gadalar oýunçy da bir hemmemiz halife bolup durýar. Öz Mehran halkyny şeýle ajaýyp döwürde ýaşaýan arkadaşlarymyza köp sag bolsun aýdyp, biziň edip watanymyzy wasp edip bir gönümden joş bir edip watan makyna goşu ýazym şonu hap bereýin. Ýaýnap gedýän goýununda ajap çagly watanym, çow ýaňysy mehriňe güneş çowly watanym, gülgün şol sehraly ýemiş bagly watanym, durkum dünýäm geljegim saňa bagly watanym, halkyna nur paýlaýan arkadaşly watanym. Garasyz diyarım sen, berdin genji känimi, seni tapdym rızkymy, melemyslyk nanymy, saňa bagyş ederin, gerek bolsa janymy, bir taraplyk bakydyr, bagtyň daňy atanym, bütün äleme dolan, şöhrat ýaňy watanym. Senin üçin her ýere taýyn durman giderin, hanym barmy, saňa gurban ederin. Haklaryň iýen dowdum, watanym sen pederim, saňa bolan bu söýgüýüm, dolup daşan watanym, awraýyň şöhrat şanyň, daglar aşan watanym. Ýagta taşdyň nur çaýdyň, ýörejek ýolumyda, göreşdiň gözlermide, kuwatsyň bilimide, gonýan erkin gedýän, bagtyar ilimide, mukaddes suwuň howaň, günüň aýyň watanym, men üçin sen ýeketäk ýokdur, taýyň watanym. Şeýle gözel durmuşda, ajaýyp döwürde ýaşap ýörmede bu ýonyp şahir ýüregimden çykan ýürek bilen ýazylan şeýle bir ajaýyp ýene bir goşugyň birini size okap bereýin. Başdyny. Ýürek bilen ýazylan goşugy. Dinläp bilbilleriň näzik owazyn, otyrys bizi misli erem bagyna, ýürek bilen sorup ışkyň howasyn, söýgü äleminiň seher çagyna. Oroşony owsyn atyp söýmekden, gara saçlaň mardek bolup boýnumy, ışkyň humaryndan aýňalamak men, düşünemekälem, söýgüň oýununy. Ýeketägim, diňe saňa sözlerim, diýdelerim diňe saňa sereder, näzik keresme bilen baksa gözleriň, humaý gözlüğüm, bakışlaryň ereder. Alyan aklan gün nuruna yaldırar, hüncü deyin düdülen ak deyişlerin, ıştamzatı levlerinde buldurar, günnüz hoşum, gizletentin deyişlerim. Ne bolsa da sen öňünde men asi, bakmagın nayın jar gözlerin nemläp, tarypyňa söz ataryan münasip, pikir ummanyny suwdamlap jemläp. Söz mülküne girdim waspyň etmäge, öz erkime goýman alham joşuny, elim asyn gelip galam tutmaga, ýürek bilen ýazdym men bu goşugyny. Hormatly arkadaşlarymyň tutýan ýolumyzdan rawat bolsun, el wagtly, ýurt ähmiýetli, alyp barýan taşerim işleri siýasatymyzda ama rawaçlary beslensin. Pedewbady bilen ösýäris öňe, beýik lider bilen ýetdik şu güne, umytly garaýas ertirki daňa, edýär arkadaşyň ýoludur bu ýol. Gurýas ak mermerden beýik binalar, ırsal bereketdir altyn hanalar, mertebesi bilen türkmen tanalar, edýär arkadaşyň ýoludur bu ýol. Ak buğdaýdan melemyslyk nanymyz, newtimiz gazymyz, genji känimiz, asmanym asuda sagdyr janymyz, edýär arkadaşyň ýoludur bu ýol. Ağ altynly peller göwnüň galtdyrýar, işlemäge hyzygyny artdyrýar, arkada gollap bütün halk durýar, edýär arkadaşyň ýoludur bu ýol. Agdy bir merdana türkmen ilimiz, rowşan geljek diýip saýrar dilimiz,
bağıta alıp baryan yolumuz edid arkadağın yoludur bu yol. El gününü, halkını şeyle azap döwürde yaşayan, Halipa şäherlik yolunu açıp beren, bir de işlemäge, döretmäge, gurmaga, şeyle mümkünçilikler döretip bilen mehriban arkadağın yaşadık olsun zany, sağ olsun tutyan tutumlu işleri mudama rivaz alsın. Sağ olun. Nartaslı on fırsattan peydalan kitapçalar size goşulmagy ruhsat edin. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Mehran vatandaşlar, edid mehmanlar elbette berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne her bir insanyň ýüregi joşýar. Elbette şu ýürek joşgunly bolsa biziň şahirlerimiz elbette şular ýaly kitaplar döredýärler. Elbette bu kitaplarda da bir näçe özüniň döreden kitabyna da halipamyzyň bir näçe şygyrlary şol ýerde ýerleşdirilen. Elbette bular bolsa biziň aýdymçylarymyza hem gollaw bolýar, hem aýdymçylarymyzyň şular ýaly şygyrlary we işlemäne de uly mümkinçilikler döredilýär. Bir de şeyle ajaýyplyklar döredip beren, ustad halipalarymyza uly hormat goýan, sungatymyzyň haqqy gonary, gahrman arka dağymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, el ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleri elmedam rewaçlary wesensin. Şeyle ajaýyp süýji arzulardan soň täşdirde Allah ýarfyň ýerine ýetirmegine aýdym diňläniň soň orta gepleşmegi dowam eder. Yağışım yağır, emma yarına değme. Uyguşunu yediliyin, yarın taşların edimi. Yağışım yağır, emma yarına değme. Uyguşunu yediliyin, yarın taşların edimi. Bulutlarım karalıp üşüp gelýär. Yuvoştan sallanan süýşüp gitýär. Şatlaşıp ömürde daşıp gelýär. Kaç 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 edilme, durma yağışta yarın. Kaç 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 edilme, durma yağışta yarın. Tebir adinayı sağınçalın aydının. Aydayın aç huzum kalbin ağışla yarın. Bolayın min pinan durma yağışta yarın. Damaysa damcalar yarın bağışla yarın. Damaysa damcalar yarın bağışla yarın. Yağışım yağır, emma yarına değme. Uyguşumu yediliyin, yarın taşların edimi. Yağışım yağır, emma yarına değme. Uyguşumu yediliyin, yarın taşların edimi. Yağışım yağır, emma yarına değme. Uyguşumu yediliyin, yarın taşların edimi. Yağışım yağır, emma yarına değme. Uyguşumu yediliyin, yarın taşların edimi. Yağışım yağır, emma yarına değme. Emma yarına değme. Yarına değme. Yağışım yağır, emma yarına değme. Uyguşumu yediliyin, yarın taşların edime. Edid vatandaşlar, aýlaşymy wadaty gepleşigimizde dowam edýär. Siz biziň gepleşigimizde idigider tomaşa edýän bolsaňyz, görýänsiňiz biziň gepleşigimizde her sanly şu Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talipleri idigiderle gatnaşýar. Şeýle de şu gün
Aşun kun bilen gepleşigimizden ha Medeni Institutunun talibi bilen idigderli gepleşiklermide tomoşa edip bilen bir gepleşiklermeden muşdogy Han Yerli Babaýewiň ýazan şygyryny häzir okap bermäge gelipdir. Bilen häzir şu talipçigimden okaja goşgyny dinläýän soň gepleşigimiz dowam eder. Men Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň Kitaphanachylyk we Muzey işi fakultetiniň talibi Ýazmaýewa Selvi. Men aýla akşamyň owazy atly gepleşige iýdigidel tomaş etýän hem-de Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň talipleri bilen birlikde bir näçe gepleşiklerine gatnaşdym. Iýdigidel gepleşigimiziň muşdagy gepleşigiň sanyna bolsa Han Yerli Babaýewiň goşgusyny okap bermekçi ustatlaryň owazy atly goşgusyny ýürüteşi gepleşige goşgyny ýazyp urgudypdyr. Şo goşgyny okap bermek haýyş etdi. Meniň başardygymdan goşgyny okap bermekçi. Başsyny Mirasymdyr bu sungatyň ýollary. Dinläningde ustatlaryň owazyn mukam çalýar dünýäň sagy sollary. Dinläningde ustatlaryň owazyn tomaşa etseň aýla akşamyň owazyn. Çay başyna lezzet berer aýdymlar. Ondan alhamalar dinleyen adamlar ýadawlyň çykyp gider ýadyňdan. Dinläningde ustatlaryň owazyn tomaşa etseň aýla akşamyň owazyn. Mylly täçmiratdyr ägirtleň biri. Halkym humarala sadyň ýetiri. Çubul başyň ömür kalplarda diri. Dinläningde ustatlaryň owazyn tomaşa etseň aýla akşamyň owazyn. Oraz geldi Ilyas çyn zekinlidi. Aýdan aýdymlar ajap hillidi. Sahyjep bar halipalaň beridi. Dinläningde ustatlaryň owazyn tomaşa etseň aýla akşamyň owazyn. Öder ýaz nowat ýurda bellidir. Onuň dogup dören ýeri pendidir. Han ýelde anamratçyn halipadyr. Dinläningde ustatlaryň owazyn tomaşa etseň aýla akşamyň owazyn. Anna verdi attan belent owazly. Ýaşap geçdi mundan aýdymly, sazly. Ýadyňa salýandyr bahar ýazy. Dinläningde ustatlaryň owazyn tomaşa etseň aýla akşamyň owazyn. Öwed geldi teki eline tary, lezzet verer jana aýdymlaň bary. Nur ýagdy tokgoseň ägirtleň zory. Zatlaryň owazyn tomaşa etseň aýla akşamyň owazyn. Kän şägirt galdyran Gurban Gummandyr. Onuň aýdymlary göýe ummandyr. Ýene bir ustat bar Gurbandyr. Dinläningde ustatlaryň owazyn tomaşa etseň aýla akşamyň owazyn. Kalpda ýaşaýar Gurban Nazar Hojagly. Ol türkmeniň şirin zywanly ogly. Aýdym sazy il günümde soragly. Dinläningde ustatlaryň owazyn tomaşa etseň aýla akşamyň owazyn. Bally haji ajaýyp bir bagşydy. Onuň sesem sazam ören ýagşydy. Türkmen iliň ýüreginiň nagşydy. Dinläningde ustatlaryň owazyn tomaşa etseň aýla akşamyň owazyn. Hoja Ana Gurban diller senasy. Gökdepe ilidir mekany asly. Aýdymlary biziň ýelleriň wasby. Dinläningde ustatlaryň owazyn tomaşa etseň aýla akşamyň owazyn. Çar hekim ençe sazlar döretdi. Şat ýylgyryp dağın garyn eretdi. Humaraly sazy meşhur edipdi. Dinläningde ustatlaryň owazyn tomaşa etseň aýla akşamyň owazyn. Bayram tagan dürlü dilde sayrady. Onuň aýdymlary dünýä ýaýrady. Yüreklerde müdimilik ornady. Dinläningde ustatlaryň owazyn tomaşa etseň aýla akşamyň owazyn. Halipa şägirtlige ýol açdy munda. Arkadagy alkyşlar durmaýar senne. Dinläningde ustatlaryň owazyn tomaşa etseň aýla akşamyň owazyn. Sag bolun. Şu goşgyny etseň aýla akşam owaz atly gepleşiňizde sowgat mümkin bolsa şunu gowşurmakçy. Sag bolun.
Mehran vatandaşlar, ediz mihmanlar, elbette bizim muştoğumuz Haniyeli Babay, bizim gepleşiklerimizin her sanına da iyidi derli tomaş etdiyanını şeyle de şul halipalary yatlamana, şeyle şertler döreden kahraman arkadağımda ulu alkışlarını uğradıp şu yerde öz şığırlarını getiripdir. Elbette bizim gepleşiklerimizin her sanına ustad halipalarımız anne verdi atlanıp, Gurban Murat Dağbaşyr, Şerket Nuri Ýagdiýew, Gurban Gummanov, Atabay Çarguliýew, bir näçe biziň ägirtlerimiz, ustadlarymyz hem şu şygyrlaryň içinde elbette ýatlanan, biziň şu ägirtlerimizi ýatlamany, geçmişimizde uly hormat goýan gahrman arkadağımda münkerem sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadağımyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyl ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleri elmedam rawaşyklara wetlenmegini tüýsüreňizden arzu edýär. Mehran vatandaşlar, enetsiz biziň gepleşigimizde iyidi derli tomaş eden bolsaňyz görensiňiz biziň gepleşigimizde ýurdumyzyň dürli pudoklaryna rahmet çeken bir näçe medeniýet sanat ustadlarymyzyň şuň gün biziň gepleşigimizde gatnaşmana gelen mehriban enelerimiziň, mihmanlarymyzyň beren gürrüňlerini, aýdyp beren goşgularyny, aýdymlaryny dinlänsiňiz, biz bolsa gepleşigimizden ahyryny şu medeniýet sanat ustadlarymyzyň arzuwyny dinlemek biziň her birimiz üçin ýakymly bolupdyr. Täşdirdi bir arzuwlaryňyzdan bir dinleýsek. Hormatly arkadaşlarymyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, tutýan tutumly işleri elmedam rewaj alsyn. Hoş boy isli begüller, uçtum pervanan molu. Kevaşıttın kegüllüm, alın armanım molu. Kevaşıttın kegüllüm, alın armanım molu. Yıllar geçti kol bolap, ne ettin munço hele. Hoş söz dilep, geldim divanan bolup. Barağını hoş söz dilep, geldim divanan bolup. Mene ardım, aydırdım, afen aydım, aydırdım. Baltım borsun uydurdum, alın armanım olur. Baltım borsun uydurdum, alın armanım olur. Yer dedim gıydayımdın, kıyın yollara tayındın. Nerede derlin kayılın, kalın armanım olur. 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 Kalın armanım olur, kalın armanım olur. Ana Mehmet ağa sizin bir arzuwlaryňyzy eşitdik. Mehriban hem kahraman arkadağımızın sayesinde şu medeniyet ve sunat işyerlerine şeritler döredi berenlik üçün kahraman arkadağımızın canının sağ olmagyny, başının dik bolmagyny, ähli tutýan işlerinin urawaz almagyny tüýsürümden arzu edýär.
Adımların sultanı, bahar gelli, yaz gelli, yürekleri coşturup, aydın belli, sağ belli. Menin yürek coşmadın, devri taşım gülele, parakatlık mekanımı, azat yurdum gül yada. Gül yala, gül yala, azat yurdum yad yala, parakatlık mekanımı, azat yurdum gül yala. Gül yala, gül yala, azat yurdum yad yala, parakatlık mekanımı, azat yurdum gül yala. Yüzünüzü yelpedin, mağdurmuşum bedeli, bakınıptır şerpedin. Sayrap diller vasfediyer, bulgun çölü bahari, gıyafıda afman, ertirimin seheri. Gül yala, gül yala, alat yurdum yad yala, parakatlık mekanımı, alat yurdum gül yala. Gül yala, gül yala, alat yurdum yad yala, parakatlık mekanımı, alat yurdum gül yala. Gül yala, gül yala, azat yurdum yad yala, parakatlık mekanımı, azat yurdum gül yala. Gül yala, gül yala, azat yurdum yad yala, parakatlık mekanımı, azat yurdum gül yala. Parakatlık mekanımı, azat yurdum gül yala, azat yurdum gül yala. Bayram ağa, sözümüzün ahirine sizin birer doluğunu deşti. Kahraman arkadağımızın can sağ olsun, hormatly prezidentimize, mehriban arkadağımıza köp sağ olsun aýdýar. Can sağ olsun, başı dik bolsun. Her bir tutýan tutumly işleri elmide ama uğurlu olsun. Ey yedi vatan gül gülistan, yedi vatan gül gülistan, hiç doğulmaz yad bilen. Coşu geldi azap cezan, köllü kulu kad bilen, köllü kulu kad bilen. Güdelliğin vakti yeter, vakti beye dağdır ötür, vakti beye dağdır ötür. Sana devran yedi beden, yalnız yarın bir beden, yalnız yarın
bilen Alhay Yazılgına hormat koyar İlmini zannen döyün İlmini zannen döyün Ağyatıgana aman oyun Mallağanın zat bilin Türkmen zat bilin Ağyatıgana aman oyun Mallağanın zat bilin Tutarsa zat bilin Yeterlerin koyduğadır Dünyada armağanın nedir Dünyada armağanın nedir Durmuşum dediği yolu Gerçek oğul kıydın bilin Ağzımı rozum bilin Durmuşum geleceği sodur Artık oğul kıydın bilin Ağzımı rozum bilin Karab durun devre taşı Tutma ödüm seninle nazı Tutma ödüm seninle nazı Halalide halal yaşı Yaradanın yolu bilin Doğulmacak yarın bilin Halalide halal yaşı Ağzı bir ocuğun bilin Artık oğul kıydın bilin Ağzı bir ocuğun bilin Ey doğulmacak yarın bilin Medeni sanat ustatlary, ediz mihmanlar, sadanlar, şugun kun bilen gepleşigimize gelip beren gurunglaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin, çalp beren sazlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Goýsyň hem iş ýerleriňizde, maşgala ojaklaryňyzda agdy berlik bagtyary höküm sürmegini tüýsüremizden ardy edýär. Goýulma dama diýarymyzda her bir aýdýan hoş owazlaryňyz belentden belende ýanglansyn. Ansanyň ýüregi aýdym saz bilen, oýur ýasyň biri hoş owaz bilen. Aydımlar yanlanýar perwada bilen. Sen beýik gudratsyň, ajap owazym. Mehran watandaşlar, size ýetirmek isleýän aýdym sazly söhbet görüşlemek işlerden ibarat. Bilen gepleşmekden goňuňda ýaranlar diýip umyt edýär. Bile şeýle ajaýyplyklary göredip beren, ustad halifalarymyzy ýatlamany ähliýetler göredip beren. Sungatymyzyň haqqy owannary, gahrman arka dağymyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arka dağymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. El-yurt bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tümleşleri, elmedama rowastlary beklensin. Şeýle ýaşy ardulary her ýerinde ardulap, aýraşymy owazatly gepleşmeli isip tutarýar. Ýene dälme doluşýan çaq tagamarasyň erileşler. Öňe, diňe öňe zan watanyň Türkmenistan.